Hakykatynda musulman dogan her kim üç däne weçhe zendigisinde bar. Bir botdan pikir edeňde, men öz hakymda mes'ul. Ertir kyýamat gün menden sorajak Allah Teala, etdiňmi, etmediňmi? We men hanabadamyň hakynda-da mes'ul. Etdirdiňmi ýa etdirmediňmi? Zorlamaly ýeri bolýar hanabadany. Ýumruk ýalak oglan ýedi ýaşanda namaz okytmaly diýipdir pygamberimiz. On ýaşanda okymasa urmaly diýipdir şony. Urmaklyk ne beýin mana ki emma ony gögertmeklik bolýar, kakmalamak. Eger oglan ýedi ýaşanda gyz, erkek namaz okymasa ta on iki ýaşa çenli ýarym bir ýaş şol oglana we dokuz ýaşyny doldurýança şo gyza günäsi ýok. Emma şonuň ene-atasyna günä ýazylyp durýar. Näme diýip, ene-ataň hakynda mesul. Pes men öz hakymda mesul, siz hem şeýle. We hanabadaň hakynda men hem mesul, siz hem mesul. Emma jamaaň gybalynda biziň näme wezipemiz bar? Aýtmaklyk wezipemiz bar. Jamaaň gybalynda men mesul-le etdirmeklige. Sen mesul-le jamaaň gybalynda etdirmeklige. Binamazlary biz namaz okytmaklyga mesul-le. Bet hijaplara biz hijap raýat etdirmeklige. Meşrubat içip duran bolsa şoňa, şony terk etdirmeklige, teleke toý tutjak bolsa şoň baryp öňünde pyçakly, taýakly durup şony etdirmesizlige biz muňa mesulyýetimiz ýok. Belki şu taýda biziň mämuriýetimiz bar, aýtmaklyk, diýmeklik. Ertir kyýamat güni aýtdyňmy ýa aýtmadyňmy şony soraljak.